Halkara parahatçılık we ynanşmak ýylyna halkara betaraplyk gününe hemde Türkmenistanyň betaraplagynyň 30 ýylygyna başlanan şäherleriň uly dabarlary bilen dowam etmegi, Türkmenistanyň bu gurda toplan tejribesiniň we köp ýyllyk ýygdarly ýeşiniň rowaşyklara besenýändigini aýan edýär. Bu gorsa Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde geçirilen dabarada öz beýany tapdy. Täze taryhy eýamda gahrman arkadamyzyň asly başlangyçlarynyň arkadaly gahrman serdarymyzyň ýolbaşygyna üstünlikli dowam etmegi ykdysadyýetimiziň pudaklarynyň ösüşiň täze derejesine çykmagyny şertlenirýär. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna hemde ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýylygyna başlanan dabaralan hemmeleriň söýüp garşylaýan täze ýyl bayramçylygynyň öňü seretine geçilmegine çuňur many bar. Munyň özi bayramçylyk münasibetli ýaýbanlandyrylan medeni köpçülikleň şäherleriň mal-mazmun taýdan baýlaşmagyny üçin edýär. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly halkara betaraplyk günü we Türkmenistanyň hemişelik betaraplagynyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilen şäherler ýurdumyzda parahatçylyk, hoşnýetli goňşuçylyk we özara bähwetli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini üýtgegsiz agrarlygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Bugünkü dabarlar bolsa halkara şäherleriniň öz bolşy dowamyny öwürli. Geçen 30 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy döwletimiziň daşary syýasatyna berk binýady bolup hyzmat etmek bilen sebäpleň we halkara howpsuzlygyny potolandyrmaga, ynsanperwer gatnaşyklary ösdürmäge ýygdarly goşun goşýar. Dabara gatnaşylar ýokary syýlaglary uly boýsunç bilen kabul edip, bu işleriň hormaty prezidentimiziň alyp barýan döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň berdigini atadylar. Olar mehriban watanymyzyň tutuş adamzat ähmiýetli ençeme wajyp başlangyçlary öňe sürenligini hemde olaryň halkara giňişligini gollaw tapýanlygyny aýratyn bellediler we bu işleriň mundan beýlekde ösüşlere besilmek ugruna münasip goşun goşmak üçin ähli tagallalaryny gaýgyrmajykdyklaryny ananardylar. Bu ýerde guralan dabara şu ýylyň 30 noýabry 14 dekabr aralygyna boks boýunça Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubay şäherine geçirilen dünýä çempionatyna baýrakly urna münasip bolan türgüni Türkmenistan prezidentiniň adyndan 40 000 manat möçberde pul baýragy bilen syýlaklamak çäresi bilen dowam etdi. Bellenşähri Balkyn welaýatynyň Bedenteri we sport baradaky baş müdürlüğiniň batmyly etrawynaky sport mektebiniň boks boýunça tälimçi mugallimi Nurmuhammedow dünýäniň 109 döwletinden 430 golay türgüniň gatnaşmagyna geçirilen çempionatda 3-nji orna we 1-nji medal münasip boldy.